Attığım koşulandan soň bulan hemmeti bilýär inni. Gaty gowulýar. Pelhana. Yasama oppozisiýanyň oýnatgysy, hökümetiň oýnatgysy Şatlyk Şehifowyň press sekretary Döwlet Baýhan. Düňeçende sen siýasatda oppozisiýa bolan bolup Türkmenistan hökümetini tanqid eden bolup gördüň. Ine sen hakyky edin. Ine sen aktivistleriň pellehana ýetenne garaşýan şeýlemi? Sen ýa-ni ýakynda Tomus aýynda da aktivistleri tutup äkitýärler. Ortasynda başlaýa, eýle, beýle diýip. Senin bar derdiň aktivist bolaydylar, haramlada. Sen özüňden habar alyp bilen Germaniýada o näçe ýyllar oturýarsyň saňa intak sygynmada beren oklar. Seni biz tanamasagam Germaniýa hökümeti tanaýan bolmaly ki, seni Türkmenistan hökümetiniň agenty hasaplap saňa sygynma beren ok. Sygynma alan ok diýmek sen, saňa beren oklar. Özüňem gedaýal dileýçilik edip görüň şo taýda sygynma bereň diýip. Ýöne saňa beren oklar çünki sen iki taraply oýnaýan şagal sen. Türkmenistan hökümetiniň ýasama oppozisiýasy bolup, aslynda sen Türkmenistan hökümetine işleýän agent. We kim bilýär nämeler olar bilen alalaşdyň, nämeler gol çekişdiň, nämeleri söwda etdiň aşakdan, gelecekde nämeňi halat etjek bolýan Türkmenistandan ki aktivistlere garşy görüşýän. Sen ýaly adamlaryň barlygyny da utanýas biz. Sen ýaly haramladalaryň. O bilip aňarsyny ýetmänem bir giden aktivistlere tökme dat otyrsyň, ol eýle, bul beýle, şol şeýle. O maňa ýa-ni ýakyna sen ýegenleriň gollawçysy diýip otyrdyň. Ha sen kimiň gollawçysy sen? Şatlyk Şehif näme üçin sen videoň goýýardanym? Seni öz sesiň bilen goýýardanym, bizi goýup bilen ok, bizinkini goýsa diňe montaj edip goýup bilýär. Çünki bizde onun aşyna, algyna bal sürjek sözler çykan ok. A sen ýaly haramladylar, sen ýaly pidara göt berenler, gandonlar, çöp diýip haram döller Türkmen aktivistlerine garşy görüşýär. Aslında sen aktivistam däl, sen oppozisioneram däl sen. Ýürüti iýerilen agent sen, halkyň düşmany sen. Ine sen kim? Şunu. Şunu içendem diňe aktivistler gorkulmak, diňe ýalan mışmışlar ýaratmak, hökümetiň propagandasyny alyp barmak. Saňa näme biz şunu içen iş başaranam bolsak, başarmadygam bolsak, bol intak başarmajygymyň suwutnamasy däl. Biz işläp görüp, ata görüşüp görüp. Sen ýaly haramlarda çöp diýýärler. Halkyň garşysyna çykyp, halka düşmanlyk edip, içinden ýykjak bolýar. Ene sen kim? Senin edýän işiňi netip bolsa Germaniýa hökümetinde arda ýazybam düşündirjegem bolar. Halk düşmany sen.